Şunda bir garibin birisi koyunu varmış. Yekice koyun bilenlerini şon süydünü sakıp, şon içip, şeydi günü zararını aylap yören garib adam varmış. Ama mın ovasında bir bay adam koyunun däni meriz bolanlygyny eşitip bahana edip däni zor şol ýanky garibin öýüne barýanmış soramaga. Şu koyununy soramaga. Koyunun ganimet bolýarmy? Inna aşa düşüpdi. Inna ganimet ayagysyna galýadam, iýisýadam günde barýanmış. Günde de şu oturanja düşeginiň aşagynda bir näçe dinarjyk pul jagaz ýany tyk gaýtýanmış. Günde. Ýanky garib adam näme diýär? Ey şu koyun näni belkim tagalmasyn dip dua ederdik diýär. Günde ol hem sahyamyz gelip barly mülkli koyunun bahanasy bilen şonu soran ýalagy düşegimiziň eteginde pul jagaz